Türkmenistanyň daşynda bilim alýan studentleriň türkmen banklarynda açylan öz plastik kartlaryndan pul çekmekdäki kynçylyklary dowam edýär. Adatlyk radiosu bilen Orsetden, Belarusdan we Ukrainadan habarlaşan studentler her gece gündizde kartdan naqdlaşdyryp bolýan ýa-da naqd bolmadyk görnüşde töläp bolýan puluň möçberiniň özleri üçin uzypsyzdygyny, okuwyň tölegine ýaşaýyşy ýetmeýänligini üstesine soňky aýlarda naqd bolmadyk tölegleriň geçmezligi we bankomatlardan naqd puly çekmek boýunça synançyklaryň şowsuz bolmagy, hatda kartlaryň tötänden petiklenmegi ýaly ýagdaýlaryň ýygyderli ýüze çykýanlygyny görüň berýärler. Ukrainanyň ýokary huzaýlarynyň birinde bilim alýan özüni Merdan diýip tanadan türkmenistanly student Adatlyk radiosu bilen habarlaşyp öz başdan geçirýän kynçylyklary barada gurrun bermek isledi. Studentiň sözlerine görä onuň özüniň we beýleki türkmenistanly studentleriň ençemesiniň kartlarynyň petiklenmeginiň döreden pul ýetmezçiligi zerarly. Olar köplenç aç galýarlar. O kösenýäs, o iýmäçer öde pul tapamyz ok. Onlar $15 berýär. Soň wagt şonda beren o. Käwagtda magazina barýas, produkt alýas, käzat alamyz ok. Azыр açyklar alýas, bir iki güne ýerýär. Ýetirýär alýas. Şoňa da telen ok bol. Özüne men dekabr aýynyň 2017-nji ýylda bu zat olandym. Eýan parçalar pul bermän başlady. İlişkiň adam başladym. Şonuň üçin hazır 15 kilogram düşüp durun. Agram ýok 15-60 kilo onduram hazıryn. Diýip Merdan gurrun berdi. Şeýle-de ol edil häzirki pursatda meniň jübimde $2 ýaly pul bar. Men ony diplom işimi çapdan çykarmak üçin saklap otyaryn diýip belledi. Şeýle-de studentiň sözlerine görä Türkmenistanly ýaşlar gazanç etmek üçin dürli mümkinçilikleri gözleýärler. Dürli agyr we uzypsyz tölegli işlerde işleýärler. Türkmenistanly student Adatlyk radiosu arkaly öz arzyny türkmen häkimetlerine ýetirmek isledi. Aýtjak şu Türkmenistan işleýänlere haýyş bizim kaskamyzy açyp berýär. Sizden kulakany haýyş. Şu aýlarda daşa ýurtlar diýeriz. Bizim öýümüz hem ýok, çaýymyz hem ýok bu taýda. Biz opşargada bolup ýörüz. Opşargany tölebilemiz ok. Biz tizara çykar goýýar opşargalardan. Onsoň biz ýerde ýaşamaly, Türkmenistana girip bilemiz ok. Sebäbi opşargany tölemeşem Türkmenistana goýberem ok. Diýip Merdan aýtdy. Türkmenistanyň banklarynyň plastik kartlary ýurduň ilaty üçin milli puly daşary ýurt walutasyna öwürmek boýunça esasy mümkinçilikleriň biri bolmagynda galýar. Resmi düzgüne görä Türkmenistanyň içinde türkmen manadynda resmi kurs boýunça hasaby goýulan puldan soň ýurduň daşynda peýda alanyp bolýar. Emma geçen ýylyň aýagyndan beri türkmen banklary öz müşterilerine ýurduň daşynda naqd pul çekmäge ýa-da kart arkaly hasaplaşmagy ruhsat berilen möçberini çürtkesik azaltdy. Köp halatlarda kartlar işlemeýär we puluň resmi taýdan göz öňünde tutulýan muktary müşterilere el ýeterli bolmaýar. Köpçülikliň häsiýeti eýe bolan bu meseleniň ýarym ýyla golay wagt bäri dowam edýänligine garamazdan türkmen häkimetleri bu ýagdaýa çözügüt tapmaýarlar we onuň ýüze çykmagynyň sebäplerini düşündirmeýärler. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistanda Amerikan dollarynyň gara bazardaky narhy 6 aýyň dowamında bir näçesi ýokurlandy we resmi kursdan 6 hisse aşdy. Türkmenistanyň Merkez bankynyň bir Amerikan dollary üçin kesgitlen resmi çalyşyk kursu bolsa 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manat derejesinde üýtgewsiz saklanýar.